Gözel tabiatymyzyň täsirliklere baý owadan künjekorny gorap saklamakda diýarmyzyň Liverpool aýtynyň şäherine ýerleşýän döwlet gorawkanalarynda belän keçirmäge münasip netijeli işler alınıp barylýar. Eýleýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek biosfera döwlet tabii gorawkanasy ýurdumyzda ilkinji dürdülen gorawkanalaryň biri bolup, sehralyk çöl meýdanynyň aýratynlygy, öz boşlugy hemde özüne çekijiligi bilen tapawdunýar. Gorawkananyň işgalarynyň baş maksady hemde güzipeti garawgymyň jümmüşindäki sehralykları öwrenmekden, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan hemde köpeltmekden ibaratdyr. Gorawkana Günnogor garawgymyň merkezinde Türkmenaba şäheriniň 70 kilometr günorta günmatarda ýerleşendir. Ençeme ýyllaryň dowamında alyp barylýan ylmy barlygyň netijesinde gorawkanyň şäherlerini süýdendirjileň 29, guşlaň 202, süýrenjileň 22, oňurgasyzlaň 1343 görnüşiniň, şerede ösümlikleň 32 maşgalatyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýänligi anyklandy. Gorawkanadaky haýwanlaryň 22 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna, şolaň içinden hem 5-si halkara derejede Gyzyl kitaba girdilenler. Şol sanda gorawkanada ýurdumyzyň Gyzyl kitabyna girdilen guşlaň 13 görnüşi hasaba alyndy. Soňky ýyllarda gorawkanyň işgalarynyň alyp barýan işleriniň netijesinde ýitip ýok bolmak hupy awanýan guşlaň adaty sıçançy, bürgüt, ýylançy, gyrgy, gajar, sehra günegi, togdory, hüwi, çöl serçesi ýaly görnüşleriniň sanyny epesli artdyrmak başartdy. Gorawkanada esasen yerli ösümliklere agdyklyk edip olaň aglabasy endemiki häsiýetli, başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümlikleriň köpesiniň dermanlyk häsiýetine eýedigi bellenmäge münasipdir. Almy barlygyň netijesinde Repetek döwlet biosfera tabii gorawkanasynyň şäherlerini türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly almy ensiklopedik kitabyna beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň ençemesiniň ösýänligi anyklandy. Öz borçly sehralyk tabiaty bolan bu gorawkana ýylyň islenek pasyna da täsirlikleri hemde tabiat gözelliklerine baý bolup göreni haýrany goýýar. Çöl sehralyklarynyň guruluşy boýunça düýpli tapawdunýan Repetek döwlet tabii biosfera gorawkanasynyň düzümine girýän ýeraji tabiat şäherli gorawkanasy özüniň täsirlikleri, owadan keşfi, haýwanat dünýäsiniň baýlygy bilen alaytyda bu ýerde duş gelýän guşlaň köp türlügi bilen tapawdunýar.